Hökümet awazanyň wagdyny hem waspyny syýasy matlap araýar. Ykdysady ysgynsyzlygyň fonuny Türkmenistanyň Tomosku diň çalyş mewsiminiň dowam edýän wagty türkmen mediasyny awaza syýasatçylyk zonasynyň mahabaty güýçlü depgine dowam edýär. Azatlyk radiosy awazanyň halka hödürleýän häzirki mümkinçilikleri we türkmen mediasyny awazanyň güýçlendirilýän mahabaty barada yerli synçy Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Awaza türkmeniň diň çalyş medeniýetine näme derejede girdi? Halk arasyna awazada diň çalmagy Tomsuň şerti hökmüne garalýarmy? Awaza diň çalyş bilýändim bundan 10 ýyl çemehör gurulşy başlanman kada ol halkyň umman ähli Türkmenistanlylaryň baryp diň çalýan ýeridi. Sebäbi şo ýerde olary bilen ulary edara kärhanadan özleriniň yürüyte diň çalyş pansiyonatlary bardy. Özleri yürüyte zaýlaryndan diň çalmagy ähli mümkinçilikleri döredilen. Oňdaşyndan geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň başyndan başlap awazanyň kenaryndan yerli ýylar üçin daşa ýerlerini paýlap berip başladylar. Bellemeli ýagdaýda awaza gadymky deniz ýakynyndaky owaň biri. Şol daşalar berildi, şo gadymky awaza owasynyň goloýundan, şo gadymky awaza owasynyň goloýundan da uly gurulşlar Muhtarly Hasan awaza diň zasoloň bilýän döwlet derejesinde gurulşyp başlananda da awazanyň kenarynda geçen asyryň 80-nji ýyllaryndan 2000-nji ýylyň 7-nji 8-nji ýyllaryna çellihandan 13 miňden köprek daça ýykyldy. Elbetde awaza dogrudan Türkmenistanyň raýatlarynyň diň çalýan ýeri ýöne awaza diň zasoloň bilýäniň kemara gelmegi bilen o ýerde diň çalýanlaryň hany azaldy bahalar qymmat. Esasanam soňky döwürde dawarasy hasda dagaşýan awaza syýasatçylyk zonasy ol ýerde diň çalýan Türkmenistanlylara nähili mümkinçilikleri hödürleýär. Hödürlenýän mümkinçilikleri eger resmi metodda berilýän habarlardan hasap beripdiňa onu ýeler şolary ýörüýte bir her islenlik raýaty elýeteriýaly görkezýärler. Ýöne aslynda oly şeýle mümkinçilik ýok. Olary bilen şo ýerde de edilse öňkü eser döwrüne yürürlüğe eğerilip belli idarelerin özlerinin diň çalyş pansiyonatları ýa-da süräjik diň çalyş şäherlikleri bölüdürli. O ýerde de diň çalýanlar ýolbaşçy işlerde işleýän ýa bolmasa aýdal senatçylar we telekeçiler birleşiginde özüniň uly firmasy bolan bir bazı adamlar diň çalýarlar. Garaz awaza diň çalyşy bolup bilse şol awazan kenarynda diň çalmagy ötedýän adamlaryň 5-10% diň çalmagyna mümkinçilik bar. Awazanyň adamlaryň diň çalmagy döredýän köňe mümkinçiligi ýok. Ýöne oňa adyna aýdylýan mahabat öwrü sözleri kendi yer üstü cennet diýip atlandyrma uğrunda bir başga mesele. Ama mana da şu yerli adat halkyň aglawa böleginiň häzirki awazada diň çalmagy mümkinçiligi ýok bolsa, daşary ýurtly syýasatçylar da köplenç halatda syýasat üçin wizalaryň berilmeýänligi aýdylýar. Türkmen mediasyny awazanyň wagdyny güýçlendirmegi, onu döwlet derejesinde aňrybaş mahabatlandyrmagyň aňyrsyna ýatan logika näme? Oňa aňyrsyna ýatan logika şol bizim ähli wagtda batly adamlar bilen öňe barýarlygymyzy hem daşary ýurtlary hem de ýurt raýatlaryna anandyrmak, başmakda şol bilen biz dogrudan baýarlyk zamanyna ýaşaýat, uzun ýerimize elimiz ýetipdirne Awlaga ýa-da ýer cenneti diň zasolosyny döretdiýini uğur mahavat, ýöne şoň mahavat byrnada adamlar düşünýärler, bilýärler, ýene bir ýerde başga bir şol awazanyň halkyň elinden alınmagy bilen birlikde beýleki diň çalyş ýerleri bar. Şolarda da häzir ýurtda dowam edýän ykdysady çöküntülik, bahaların keyin sakına sıkması sebäpli şolarda da diň çalyş bolanyp